gitjek şuun. Gitjek mene. Dinle sağız. Alo. Alo. Olma, tersanmı öýdem sen? Yok, işte bu mal. Şuun vara doğunnam, ağda çeredýän eken, men vara şoňa gitjekdirin bolýarmy? Vay. Nire geçiyor? Akşam masada içtik ha. Ağlayı bol, ağlaşar etmeli ettik. Hiçemde adaydık koydum ha. Kim gep nakar etsin? Yo bolýar, şon erteri geçiräýeli. Doğunnam hemişe ağda çeretdirenoga şuun hemmämiz üşýärdi. Onlar öňünden aýdaýmaly ekenler-de. Düýne geçirdiler. Onça gidip aýlyp bolýar. Maňa şu wagt jaňa dip aýdýar-da, hemmämiz üşýär, taýyk ýöne iş dip ylgap durdum, gelaýgy senem dip bara ýürüteler. Indi men hiçemde näme diýip? Näme diýip jogap bereyim? Çiräý şonu erteri däýel şonu. Başgyň diňde boramokmy? Doğrulun kene, beýleki doğrulun kagederdim de yok man şuun gitmedimi? Başga gün kene. Şuun üşýärler, mene gitjek. Hergedekden şey diýen, men ärim ýollaşymga görenok diýsem, gatyrorlar-da, şey diýen hemişe dip, hemişe üşüp duran boga taýus dip ýaňa mara ýürüteler, jaňa etdi. Aýdagan ýerek aýdaýmaly eken diýýärler indi. Ýürüte aýnlarda aglaşar etjek bolýasyp maslahatlaşyp dip aýdaýmaly eken indi. Hergedek meni günäkär goýaýan. Men sen günäkär edemok, ýöne gara gadyrıp şu wagt ýürüte çağırdylar, hemem üşýär, taýus gaýrat etdenim geläýda ýöne iş dip ylgap börsün. Şuun üşeli agdaçar gaýrat et ertere geçiräýel beýtmäýdi. Ay nere geçirdiler o qararını özüň gör. Sen hergedek şey diýen. Şonu ertere geçirseň bolup dura. Mene gitjek şuun. Gitjek mene. Dinle sağız. Bilemok ertere geçirer. Mene gitjek şuun. Yok manşetmiň nasraýanyam gaçyrmalyla. Taýyk goşulýar diýme olmaýarmy? Ay Jemaliýence bara doğunnam agda çeredýänniýe ýürütelep çağırdylar şuwa taýyk geläýde hemmämiz üşýäsip hemişe gelip duranokmy dip. Inem de ýollaşma jaňa diýen bolen öýde ölmez agda çeredeldiýe. Düýün aýtdym saňa diýe. Olar maňa şuun jaň etdiler. Indi menem gitjek diýsem ýok gitme dip dur, öýde agda çeredýäs mehmanlar gelýär, gitme dip dur. Endir şonu da orada aýna bara bir öýköleşmeseň oý, orada aý bara. Hiç Hergedek şey diýär Jemaliýence, hergedek şey diýär bolen wara. Bola taýyk näme delitene? Turaýar heme reklam edel heme taýyk bir gowda aýdyp berje. Ondan soň gidesiň else arqyn ondan soň gidiber. Ýöne bir zada aýdyp berje. Orada da esasy şu wagt, nawa. Orada da esasy şu wagt agdaçylaryna köplen düşünýärler, füýjudatlar alyp gidýärler. Asnamyny bulara 3 mantlyk bir ojunulamady bilýän Hudaý ýola alýarlar heme. Günne çaý bilen içmänejikkä alýarlar. Indi şunya füýjudatlaryň arasynda men sana bir zat aýdaýyn, men reklamany eder, ýöne ýankyjy çara öýköleşdiňde mene kan goşulmaýyn araňyza, äre ýalyň näme urşy, gar ýagşyň näme diýär. Ýazy günüň ýagşy dogry aýtdyň, men bilemokkan ýöne şoňa meňde. Bir waka we bir hadis var. Şu hadisde diýerdir. Gülörsiň edil o derejede şu wagt edýän, moş şu wagt döwürde edýän gelinler azdyr. Ýöne Peygamber haýsy peýgamberinkide ýadyma düşenok, ýöne hakykatdan hakyk bolan waka. Urşa gidýärler, mundan ýola gidýärler. Gelini de diýär, men gelýänçemde öýden hiç erip çykmagan diýär. Men öýden gelýänçem öýden hiç erip çykmagan. Gidýär ol ertesi ony ýaky geliniň dogany elýär. Kakam ýaranok, gaty agyr erbet bir gelýär, sen adyň tutýar. Şonniya gel soramana diye. Bulamanýarda pikirlenýärde gidýär mundan. Şol o peýgamberimiň ýanyna bar. Diýemen alyp diýär kakam erbet ýaranok diýär, wahy diýär, şonniya soramana gitjek bolýan bolinniýe. Bulamanýarda bir işedem eplemden soň ýadymdan çykany. Enne wara diýär, ona maňa diýär, näme diýip diýär, ýollaşyň gitmäkä diýär, ýola diýär, gitmäkä saňa näme diýip diýär. Ona maýjada men gelýänçem öýden çykma diýdi. Ona sen ýollaşyň näme diýen olsa şonu et diýär. Gelýär, agyr diýip gelir. Ertede onu etýär bolen ýene bir dogany gelýär. Diýär, düýün kakam gowjat diýär. Özüni bilýär, adetini çağırdy, gelmediň diýär. Hanany özüni bilenok diýär. Can verecek bolýar diýär, ýurdunu täzelejek bolýar diýär. Geldiýär, iň soňky ýola gitmäkä bir gelek gözüň görsün diýär. Kakam birine garaşýan ýalak, birine gözleýän ýalak bolýar. Ýür diýär. Beýdiýär ýa aglaýar, ýa
Dünya gören bolsaň gowalar tanana bugün özünem bilen ok diýem. Ýa aglaya eňrede ýene peýgamberimiň ýanyna gidýär. Menini gidäň ýa ol da bar diýär. Ýollaşyň diýär gitmäkä näme diýip gitdi saňa diýär. Olam ýa-da men gelýänçem öýden çykma diýdi. Aýona çykma diýär, menem ruhsat berip biljek geldi. Ýollaşyň diýen bolsa diýär. Peýgamberimiz gözaňa türkür. Aýt peýgamberimizden mem onam video goýlança ýadyma düşde beller. Onun ertesiň körpe oglan jigisi gelýär diýär. Ay dogan qaqamyz allardanır, dünýäsini täzelenir, jan berdi. Ne diýär diýär, bir diýär insan gyzak diýär, tabytyna owa galyrjak bolýar. Insan ýoly ugratsaň diýär, ay ýanky agly eňreýä wagt ýollaşyň gitmäkä näme diýdi. O da diýär, "Näle aýtdym aňam" diýär. "Gelýänçem gitme" diýip aýtdyma, geçen edem kedekdi. Onu sen çykma diýär. Ýankyny bara qaqas aýyrly, jaýlyny 3 geçdi, 7 geçdi, ay geçdi, 40 geçdi. 40 geçenden soň şoň geliniň ýollaşy geldi. Ýollaşy geldi, ol aglaýa, eňreýä, "Sen gitme" diýen soň menem gitmedim diýär, şey diýär. Ad o da alýada oňorpsyň diýe gitmäni. Meni dinläp şul öýden çykman hiç ýere gitmedin, oňorpsyň diýe. Wagt daýym kelingde diýen ok. Şoň agşam ýanky geliniň düýşüne qaqat ýerýär. Gyýdym diýär, "Senden niýe o dünýä bu dünýä arzadyr. Men jennete tudurun niýe jennete düşdüm" diýär. Sen ýalak gyýd maşgalany, sen ýalak çağany terbiýelenim üçin niýe? Gel, gön peýgamber bilen qaqam şeýdip düýşüme. Men bilýänipdir. Bilýänipdir. Sen qaqaň jennetde, jenneti sebäbi seni maşgalany diýjek bolýan zadym ýan ýollaşyň köp ýerde diýen etmeklik olan bir jennet bir zat. İkinji Hudaýyň diýilýär, edil şon ýalak ýan ýollaşyňa laýyk bir zat diýilene bor diýip edibermek. Olam onu sen edýän. Şonu seni şoňa tarap ýykylsaň, olam saňa tarap ýykylýar. Ünni ferk görüp, na bir jegedek, na ýyka jegedek çyny bilen aýdýar. Şol sen gynan ýanyňy bilse, hukman sen diýeniň eder. Ya qiyerde de ay bor bolýa diýen bolanyňda ol bir zat tapardy, sen gynan goýanyňy bilip. Ýöne özüň kin tutup durup, "Ýok, men ederin, men giderin." Gaýtap bol neme ara şeytan düşürdiýä, maşgalady, rızk diýä, döwlet girdiýä, süýjüd, ösesine de oradaý. Sen şunyny bir gün sen geçirimli bol, gör pata diýilýär, qaqatyny qaýtma. Sen şuny ýylygar, şoň bir gün jok bara gowuny tap. Şondan bagtly bolýan bolsa, süýjülüklerden hem alyp git. Alla git. Gowetde kulan kaňamy ýaz. Gowetde nakravat etdi. Allada kojam sen diýeniň bolar diýip görürsiň. Başgaça bolar, bir jegedek şoňam diýeni bolaýdy. Günne. Owa, et gör. Çyny bilen aýdy, onam gyzygana bilen. Mehriban gelinir, sizde sapak. Ýan ýollaşyňyz bir zat diýdi, zat etgör. Ýöne men saňa aýdyn, bir telefon alyp şu wagtynam jaňat. Bolýa men şuny nahar ederin, bişirerin, düşürerin, arqyn gelsinler, men gidem okdy. Görürsiň begener görgüli. Ben. Şolar ýalak gelinler, gyýdylar. Asyl näýilek ýagdaý bolanyny özümiziň kin tutup durmaly. Diýenimiziň edilýänligini bilip, has beýtmeler. Birazcık özümizden pesrek bolmaly, bolýa diýme oňun. Biziň birazcık soňky pokoleniýa gelinimiz şonu kän başaran hoklar. Alo, gome, ötersäňmi? Gulaga togda. Bolýa şuň bara mihmanlaryny ertere goýmaly. Agdaçar öýde däýeli men dogonlama soňky däýerini düşünýäryn olara. Bolýa şu gerek sen diýeniň edeýin. Cemalene jeda bara o gowsujluklar berjek diýe saçak bedarýaly agdaçara. Bolýa bugün seňkilere gideli. Ýok, bolýa dogonlamda soňky däýertlä bolýa bilecek däýersäň. Şuň öýde agdaçar edeli mihmanam çağıran bolsaň men bir ütgeşjek bir näme pişireýin. Palowmy ýa şor sobra pişireýinmi, näme pişireýin? Dogonlama gidýärsiňmi? Ýok, bolýa. Seňem göwnüň ýokmy? Şu gerek dogonlama diýäli. Şeýlemi ýa? Ýöne Cemalynejden men halyan tordum, alawurm. Bolýa. Ýatdan çykaraýmy? Iziňden özüm arar. Bolýa, borana sağ ol. Bolýa sağ ol. Bolýa. Borana. Onu agdaçar ertere goýýas. Bu men dogonam gaýdýas, dogry dämi? Hawa şeýde
Bolya onda men arqayn Jamalyn jadan tüjürüp alayjak. Olaram begendireýin onda barýas. Resul bilen barýas diýip begendireýjak. O şey diye. Bolya sağ ol, bolya. Gördüňmi? Adama begendirmek üçin kiçijek zat. Senki dogry bolýar diýmek näle gowy? Hakykat. Ýöne erkek kişiler bizden has geçirimli, has akıllı. Şol şeydi gör, dogrydanım. Ýa-ni değmedi, gördüňmi? Ha, ertere geçirdim diýdi ýa mehmanlar aýtdym diýdi. Ana, görýäň dämi? Mehriban dogonjuklanmaz. Şunýalak füýjülükde, füýjü günlerde, üstesine de oradaýda. Diňe birek begendireliň. Ýani ýollaşlamyň hem ýakynamy begene. Şolary füýjülükler bilen gatnaşalyň. Onu näme? Hemmäňiň oradalaryňy kabul bolsun. Agdaçary füýjülükler bilen size garaşýar hemmäňiz. Senem gije galma Yok, Jamalyn, ondan beräň da maňa. Bolýa, bol.